Däli ömür diýen aýdymy oglanlar bilýän hem lüboy video goýaýyn başlady oglanlarmy diýär daway dawat ömrü çykar zatçy 3 tane däli täze jaýdym merkdir ha. Görýäs, dinleýäs. Oglanlar men dogrymy aýdyn, gatykän garaşdym men, özümem garaşdym şolady. Umuman aýdanda bugün Okean we More Produkty sponsorluk bilen aýdylýar. Sponsorluk bilen şu videony dowam edýäs, däli ömür diýen aýdymyny dinleýäs. Baha berip bolany onu özümüz üçin dinleýäs. Nälik emosiýa, näme diýär. Dawaň oglanlar gitdik. Ýöňe, Röşen jadyny dinläp görmediň ha, gitdik onda. Kamil, işlep durdan mikrofon. İnnam canım, gora dikenekle ya neymi? Yata çıkardılar yönü gözleri bulanık. Birini tapar deyim manışım. Taşımdaki adımlık yok belki tanışım. Beni ne üçün elin geçir yanım. Ağlamasın beni yok yali eşit yanım. Beni ilime koy verin katı soğuk beri. Gına tanış vardı incir derdi. Erken olmaktım altıkandı. Hemme zaten mençün Sonra varım sonra yan yüreği düşüp Derste görevi güldür ya benim gülüşüm Hayranlardır ya emideklep gelişim Hemmeksi yürü ya benim yürücük İtteyin ahidem elim Ama neyme hakkında aydanım biliyam. Eyvallah oğlan Böyle dinlerine. Tutacak benim bir gün ulalarım mektebe gidip Geçen karışan nokta ikiligime Muallimin kovda öye kıday Mektebede gidecek gay onu yirenyen Beyli kilin çağızı Allah nâmi diyme Dostum gece tabeyli diyen ha Bedenimem günü yutkuya 16 yaşımda meneyem çağda Boşulmayın dostlarımı özüm saylayan Kasımın bilyen cesini menime bilyen Näme esem yine tersidi İstesem saç ya da sakal üst 16 yaşına yadıma düşüyorum. Böyle gelinle yönü koyucuda hakiki neferet yönü. Kalkın içine bir zat öğretecek olunu, bir zat etecek olunu ne mi diye. Özüm bilyen o, içi özüm bilyen o kalkın. İkisidir de şunu sığdırıptır da. Yaşı erkiliğin üstüne Men tapaklı hemmekşim bana menime bilyen Näme esem yine tersidi İstesem saç ya da sakal üstüre Yaşı erkiliğin üstüne Men tapaklı hemmekşim bana üstüre Yukarı okumaya da gönüş Kulluğu gitmesem näme diyeriyim Karaşarmı bana söyleyeyim Pırım olan varsa dinardım da eğleneyim Benim pırım gezmene giderdi Arzum karışamaktım ikiliğine Erken olmaktım altıkandı. Niyet basılır kadın yavucu puli Durmuş adalıdı der bilem okulu Haydi hakikati olsun bilem okulu İki çağ gerek Niyet basılır kadın yavucu puli Durmuş adalıdı der bilem okulu Haydi hakikati olsun bilem okulu İki çağ gerek mi ya yedik mi biri İklece başıma düşünmedim Ne düşünmen yalıklar tomuzda üşümeli Tomuzda dahi demek bir kayışım benim Ayağı kalmağa kömek yok hocam denim Siyasa ya benim yaşayacak Yaşamayan 33 benim yaşayacak Ağlasım yok ağlaşlamam alacak Şu an benim altı beylikler karışsın Hava polumu seçtim günümüz geçti Ağladı etmeye tiyarlar fikretti Altımdan kendisi kesilmesin kelte Ehli zadı bağırılacak gitmek bu yerde Erken olmaktım altıkandı. Ömrümün ortası kanlı kalın yer Enni gidip
yetip başladım ya kıyım cahilman. Yaşlı ettirdi deyip yaklayan kışlar. Gecirek başladım başkanam sayılman. Özüme sordum ninem. Oğlum men bilýänmi, men sizin bilýänmiş. Öz ýazan düşeginde oturdy. Öz ýazan düşeginde oturdy. Bulo, Karaç maýdanyny bilýän durmuşdan aýlap gelýär. Sen diýil ýara öz ýazan düşeň özüň oturarsyň diýip. Qaqasyna, ejesine men özüm bilýän, näme plan, näme pysygan, soň inni bilýän 33-den geçdi, zadynden geçdi, pul seçip keyip etdi, zat etdi. Karaç men bilen bilip öz etmetmesin, dogry dälmi? Men ýa düşündim eýýäm ýakynlanma bitirmäni diýe. Nöö şahım diýe maňa senden gowularym diýip. Özüme sordum kanın yani. Enni gidip başladım ya kıyım cahilman. Yaşlı ettirdi deyip yaklayan kışlar. Gecirek başladım başkanam sayılman. Ýaşyk etdirdi diýip hemme ýalňyşlanma bilýän diýil ýarana bilýänmi? Ýaşyk etdirýärler bir daýdan, ýaş bolup durna bilýänmi? Inni düşündim diýe, gijrak başladım diýe, maşgalamy saýlamany diýe. Hakykan bilýän. Şumat bilýän şu oglanyny şunu aýdyp otur ados. Kiçiligimden bäri geçen geçmişim bilen edi şu ýaşyma gelýän çän bar zadym gözümden geçdi. Bulay ey oglanlar başsaňa linýadan çykýarsam bolsak, radýanam bolsa, men hakykat öz emosiýamy aýdýanna. Men özüme rejissor diýänem tohurdan. Bulaydymy baramy ýa-da bitdi komurda. Ýa bolýa, ol lälleçe şumat. Değerli ağam, sağ ol, tanrıya kadına. Bulaydım ayağına da. Özüme sordum ninem. Oğlum men bilýänmi, men sizin bilýänmiş. Oğlum men bilýänmi, men sizin bilýänmiş. Ene ýankı diýen ýerim. Aýla seyretdim özüm tanımadım. Saçlarımsa yüzümem yığır. Bedenim juda ýetge 60 ýaşa geçdim meni ýakşybanda. Ol oglan başgalar. Aýla seyretdim özüm tanımadım. Saçlarımsa yüzümem yığır. Bedenim juda ýetge 60 ýaşa geçdim meni ýakşybanda. Ölüm daşlymy kap kirlenir ýa. Namazy başlamasam ne wagtymaz. Saatleri satyn aldım ýöne. Hakyma doýdy satyn alyp bilemma. Ýat geçdim men okýalda birdat çyňyjy görsüm ölmeli ilki kaýny. Arkyma gerek gelen satyn aldım ýöne. Hakyma doýdy satyn alyp bilemma. Ýat geçdim men okýalda birdat çyňyjy görsüm ölmeli ilki kaýny. Rıskı yetmeliyor ya. Hiç rapper durmuştu hakkında burada yazdı yaydı. Boy rapper Türkmenistan'a tutturmuş hakkında burada yazıp verdi yaydı. Sağ olam Tanrı'ya kızım şulaydım o çiğne. Huday kesip bukurduğum da öyle zor da saklatıyorum burada. Satın aldım ýöne. Hakyma doýdy satyn alyp bilemma. Ýat geçdim men okýalda birdat çyňyjy görsüm ölmeli ilki kaýny. Arkyma gerek gelen tıklym nelse. Janyma melgim meni sorap janytsam. Bugün beter ýadym ol. Ertizanly şartlaman otur. Arkyma matematika mençe ýyl garapda bolarum. Kapydan çykardylar ýöne gözler burany. Bir hili ütköşüp temmalısın. Meni yuvan adamlar kim? Yok berdi tanışın. Meni näme üçin elini geçirýänim. Kıyılmasa meni yok ýaly isleýänim. Meni ýylyma goýuyorum kaç sowup bär. Garaşyp durany kenimde ejim dedim. Rewşen ýopdy. Uy bile. Yani baştan doğruyan bilýärmi? Nädip tawdymyň ideýany geçenine aýtdylar, näşe aýtdylar. O ýadyňa düşen bir kontentde men şunu şu döwrüň maktum bolsuny deňäpdim bilýärmi? Şonda maňa deňäp bolmy, plan edip bolmy, sahan edip bolmy. Oglanlar şulaýdymyň manysyny düşünen adam bar bolsa.
Şu komentariyada bellek geçeyim özüňizde. Ýöne bilýärmi? Hemme zat bir prostoyca zat, bir prostoy zat bolýar. Hemme zatne sen ünsveren ok durmuşyňda sen hiç zat şu prostoy zat sen hiç aşan ünsveren ok. Ýöne hemme mani şo taýda ýatýar. Şolaýdym maňa bir düşünje şonu berdi. Doğuluşundan sen yürüyüşüne çenne emedekle. Senin gidip birinci dost tapışına çenne, birinci söýgü tapışına çenne, birinci çağan boluşuna çenne, şonun sünnet toyunu görüşüne çenne, ol çağadan çağası bolup sen aktığın boluşuna çenne, sen ves kazancından maşap ne edip soğuşuna çenne, sen şaka çenne oturup her yönü koyuculat geçin, gününe çenne. Gekajaydım asırdıda. 5 men şulaydım da sen mekmelinle meni maslahat berýän abla. Wagtda Englandda ene şulaydı şonu aýtýar. Däli ömür Hakian more produktorlar bilen Ayazwaban sponsorlugy bilen Karaçy maydana dowam edýär. Karaçy maydana däli ol taňary ýakasyna. Ey bulaýdym ey. Ýok ki. Hemen işin üstünde hemen sağ olun.